Türkiye devletine raboçy vize bilen adam getirýäňdim diýip kan soruldy. Bu soraklaryň jogabyny Murat Bey size berýär. Murat Bey, Elbette Türkiye devletine raboçy vize bilen İstanbul ve İstanbul'un yakyny Türkiye geneline getirip bilýäris. olar iň tiz näçe günüň dowamında gelip bilýär we işlemleriň nähil ýörýänligi barada da aýtsaňyz. Şu şekilde ýöreýär. İlki bilen bizden resmi namalaryny alýar, konsolosluğa resmi namalaryny tapşyrýar. Resmi namalary çıkandan soň referans kodu berilýär. Referans kodu bizim elimize gowuşan günden başlap biz firmanyň üstü bilen çalışma iznine başvurusyny etýäs we bir aýyň içinde sonuçlanýar. 2. Vizasyny alıp Türkiye devletine gelip bilýär. Ve ýene bir şeýle bir soru, illeşlerimiz bärik gelen soň näme işler ýerine ýetirýär we aýlyk ýagdaýlary nähil bolýar? Türkiye devletine başlangıç bolup şular ýaly şertler göz öňünde bulundurulýar. Türkiýede askeri ücret tarifesi bar. Şu askeri ücret ýagny siziň akladyňyz iň pesi 22.104 liradan başlaýar. Siz işe başlangıç bahaňyz şondan bolýar. Ýöne siziň sözleşmäňizde brüt hesap hasaplanýandygyny bildirýäris. Ve iş yerleri, iş ýagdaýam şular ýaly biz asnownoy firmalardan, fabrikalardan, tekstillerden, ýaly işlerden davet gönderip raboçy vizasy bilen bir näçe illeşlerimizin gelmesine kömekçi bolduk. Köp sağ olun maglumatlaryňyz üçin. Onda illeşlerimize Alazim danışmanlygy maslahat berýär. Siz hem raboçy vize bilen gelmek isteseňiz, Alazim danışmanlyk bilen habarlaşyp bilersiňiz.